Hormatly tamaşaçylar, biz şu bir türkmen oglanmy, türkmen ýigidimiz şül orta mektebi tamamlap Harvard Üniversitetinde özüm full stipendiýa bilen, dol stipendiýa bilen gazandypdyr. Ilk bilen şu türkmen oglanymyzy gutlamak bilen heme türkmen ýaşlaryna şeýle türkmen oglan gyzlarymyzy tanıştyrmak, şeýle hem olara belki de inşallah gelecekde Harvard ýaly dünýäniň iň agryly üniversitetlerinde okumak diýen ýaşlamada motivasiýa bolmasy maksady bilen şu ýani ýaz etýär. Ali ilk bilen ýene bir gutlaýas. Gutlu bolsun. Sağ Ýene ol. saňa da gutlaýan diňe özüň däl. Täbi ulur üstünlük bir türkmen oglanmagyň Harvard ýaly dünýäniň iň agryly üniversitetine öz hem full stipendiýa bilen ýani dol stipendiýa. Dol stipendiýaň meşhurna sorajak däl ýöne men umman bir Hı. tezlerinde aýtyp bilerin azyndan 300 000 400 000 dollar stipendiýa kazanmak azat däl. Şoň üçin ilk bilen Tamam. gutlaýan. Inni gysgaça Sağ ol. özüň Köp köp. tanıştyrsaň we Hı. şu stipendiýa boýunça nähil gazandyň, nähil taýlandyň, näçe ýaşynda başladyň, şu barda gurrun berseň. Hı. Men adım Täşrif Anna Mehmet. Ýöne maňa hemmeden dostlar ýakylam allyp ýyldyňa. Men ödüm Balkanawa şäherindäki ýürütülüşlerden 20-nji orta mekdebine oturdum. Inni asıl men Amerikada okumak bolan höwetim. Aslında 9-njy synpdan başlady. Şol wagtlarda men şu okumak barada gyrtmak başladym internet aýapalarynda. Nähili okap bolýar, nähili mümkinçilikler bar. Ondan sonra ödüm 11-nji sınıfy bitorup Flex programasyna gitdim. Ondan sonra Flex programasyna gelenden sonra bärde ödüm 12-nji sınıfda okap ýörkäm, onuň Harvardda okuwa tapşyrdym, şeýdip okuwa kabul edildim. Ödüm inni Harvardda ekonomik okumagy planlaşdyrýan. Tuvaleme Ali ýene Hı. taňam seni gutlaýan ýene bir ýerek. Inni esasat Flex bilen Amerikaga gitdirsiň, ol sen gazanmagyň üçin köp kömek edendir. Bu ýöne mümkinçe ol ýeterlik däl. Şonuň üçin başga da türkmen oglan gyzlarymyza Harvard we şoňa meşhur okumak isleýärler üçin bir motivasiýa bolmak üçin hem de taýýarlamak üçin, maglumat bolmak üçin diňe bir kurslar däklädiňizde SAT boýunça mysal üçin ýa-da TOEFL boýunça taýýarlanyş prosesini barada görüň beraýsaň. Hawa inni men so exchange flex'ten sonrayım ödüm olimpiyada bilen meşgul bolýatdym. Bärde Türkmenistanda fizik olimpiyadalarına gatnaşýatdym. Tuvalem. Ondan sonra döwlet derejesinde orunlar aldym. Mhm. Ondan sonra oň başyndan özüň Amerika tapşyrmak üçin o 2 tane SAT egzamin bar. Birinji TOEFL, o teň ingliz dili derejem barlaýar. Mhm. Özüm men 2 ýaşymdan bäri şo okuw mekdeplerine, kurs merkezlerine gatnaýan, şeýle okuwda ingliz dili öwrenip, şo öz ingliz dilimi güýçlendirip gelýän. Ondan sonra ýani özüm 12-nji synpda okap ýörkäm TOEFL egzamin tapşyrdym. Mhm. Ondan sonra Amerika ýene gerek bolan universitetlere girmek gerek bolan ýene egzaminleriň bir SAT. Mhm. SAT hem men özüm taýýarlanyp, özüm bir gowy bal alyp, şo Harvardda tapşyrdym. Gapdan hiç ýere kurs etmän öz-özüňe taýýarlanyň şeýlemi? TOEFL üçin kurslara gatnadym, ýani SAT-ni özüm taýýarlanym. SAT'de näme saldyň eger mümkin bolsa? SAT-den men 1530 aldım. Muň 1600. mäşi bolsa da o tuvalem 1600-den 1530 bolsa eýem Hı. dol bar altyrsynız diýmek bolýar da. Ol Tamam. elbetde Harvardda gazanmak üçin de şonça gerekli düşünükli zat. Inni Hı. siz umman alaňyzda Amerika boýunça arzuwuňyzy 9-njy synpda başladyňyz şeýle bolýar da şeýdämi? Esasy Tamam. 9-njy synpda başladyňyz diňe bir arzuw däl, şoň üçin zähmet çekip başladyňyz. Onun için hem Hı. aslında görýärmi? Indi biz özüm Amerikada bolan için Amerikada okumak isleýärler köplenşip 10-njy sınıf tutarynda soňra maňa ýazýarlar, men Amerika nähili gitýän diýip. Ine Amerika nähili gitmeli diýip soraýarlar, şeýle mene aly diňläp bilersiňiz. Amerika gitmek üçin haçan 10-njy sınıf tutaryňyzdan soňra däl ýa-da tutup barýanňyz däl, ýem 9-njy sınıf belki de ondan hem öň başlamak gerek. Ine şu gepleşmeden şu hakykat ortağa çykýar. Täbi bir ulu bir ýolculuk, diňe bir hemen gitjek bolýan, egzamin tapşyryp gitmekden, täbi SAT diýýär, alynyň SAT we TOEFL we ýöne. Meniň bilişime görä, Amerika diňe SAT ýa-da TOEFL ýa-da mektepde alan barlaryna seredenok, seniň liderlik häsiýetlerine de seretýär. Şo liderlik häsiýetleri bilen manaşykly öz mektebinde ýa mektebin daşyna eden işden bagysy ola bardy gurrun berseňiz. Hawa inni şo onuň daşyndan özüň sen karakteriň ödäli, özüň alyp baraşyň okudyň daşaryň, sen özüň karakteriň näkili we daşdawrandaklara näkili peýda ýetirýäniňi, şo karakteriň, şo häsiýetlerini gözleýäli. Mhm. Men oň daşyndan volonterstwo etdim.
Sonra öz Flex wagtynda 50 saatda volonterlik etdim. Berde Türkmenistan'a geçip ýörkäm. Okulçulama özüm sapakda kynçylyk çeken okulçulama kömek etdim. Hı hı. English tutoring diýilýärdi. Tutoring bilen kömek etdim. Aa. Ine şolaram Ondan esseýinde görkezdiň şey dälmi? o Olarymda activities section bilen ýöretdi. Hı hı. Şonda öz hobilaryny geldim. Ona şu hobilanda öz näme bilen meşgulanýan bolsaň, meselem olimpiada diýeli, ýa-da şu flex exchange diýeli, ýa-da sport bilen meşgulanýan bolsaň, şolary görkezmäne mümkinçiligim bolýar. Amerikalılar spordan gowurýandyr. Sport bilen baglanşyk bir näme bardymy? Ama min sport bilen bärde настольный tenis oynayatdım özüm. Hı hı. Şonu görkedim diňe. Ha, dak özüň üçin hobi hökmünde oynaýanmy ýa-da bir eme Bärde gatnaşýardyňmy? özüm käbir ýarışlara gatnaşýatdym. Hı Mesela hı. bärde özüm klub bar, anam şu klubda oynayatdym, ýarışlara gatnaşýatdym. Inni, senin bu taýýarlanyş prosesinde ene taň rol nähili? Ene taň mogalymmy? Mysal üçin köpüs mogalynyň çağrylary şeýle üstünlikler Hmm. gazanýa, ne bilemek bolýan, mana aýtsaňyz. Ine tam aslında men muallim däl. Yani olar men köp motivasiýa berdiler. Şo Mhm, öz okuwan höwesimi goldaw berdiler. mhm, Sonra men oş okumany, kurs mekdeplerine gatnamany mümkinçilik töretdiler. mhm, Ondan sonra ondan daşarda o öz aýratyn ýürüti olimpiada taýýarlanmak üçin fizika muallimlerine gatnamany mhm, goldaw berdiler. Olary mhm. ýürüti bana motivasiýa berip şeýle okul merkezlerine gatnadyp şeýle ılımy taýdan gol bilim almama kömek etdiler. Amerikada Hem de okumak moral mhm, Moral täze motivasiýa berdi, motivasiýa berýärler. Okuwa aha. girsen, owalar datdy. Sen maşgalada iň uly oglamy ýa senden uly barmy? Men iň uly oglan, menden başga ýene bir kiçi bajygym bar. Ha, Amerikalılar şoňa da seretkendirler. Mysal üçin maşgalanda universitet okan barmy? Şunda sorallaryň sorýarlar täbi. Täbi Awa, onlara kysym görede. ola first generation diýip bir zat bar. First Ha. generation bolanda. Bir maşgalada simýada ikinji ýerdek barýan. Okuwçylar ýam first generation bolup gitýärler. Mhm, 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 Inde ola da family background'uňa diýerler, inde maşgalaň ýepdiler, staj ýagdaýy. mhm, Sonra öz şoňa berýärdi, öz stipendiýa berýärler ýürüti. mhm, mhm. Finans demesine göre. Awa, Indi siz Augustayna gelýäňiz da, ene ýakyn bir näçe günden gelmeliler. awa, Wizaňyzy awa, aldyňyzmy? awa Ören viza bolmasa tapşırdım. aldyň da wizaňy? Awa, Ha, kutlar kutlu bolsun onda. Onda awa. ýakynda Boston şäherine uçýan diýip basa. Nehip oldu awa. Indi Ali Şu- tuğlemene maşgalanyň uly bolan hökmünde sen gazantyrsyň, öz jiňe de bir motivasiýa, oňa da bir ýol görkezip olarsyň. Diňe bir jiňe däle Türkmenistan näki ýaş oglanlara bermek isleýän maslahatyň sen şu ýollar geçdiň diýem. Uly ýol geçdiň hatda. Şonuň üçin hem öz tejribelerimden ýola çykyp näme maslahat bermek isleýän? Men maslahatym, eger Amerikada okuman ahlatyňyz, höwätiň bar bolsa, höwätiňiz bar bolsa, şo maslahat, şo höwätiňizi iyirgiderli dowam etdirmeli. Şo maslahat üçin bir iş alap bermeli. Meselem, siz okudan daşary matematika bilen gyzyklanýan bolsaňyz, onda siz şu özüňde üýtgeçi hasta pagtlandyrar ýaly matematika olimpiadalaryny ýa-da şu matematikada kynçylyk çeken okuwçylara matematikada kömek etmäni, şoň ýaly özüňde hobiler döretmeli we şol taýdan özüňizi güýçlendirmeli. Esasy bir hobiň daşyndan özüňiziň CV-ňizi, rezümeňizi düzmegi maslahat berýän. Mhm. Indi men bilşime Onam şoň bara aha, aha. Dawam Onam edin da. şoň esasynda okuwa tapşyrmak üçin siz güýçli kandidat bolup bilýäňiz. Endi oň Mhm. daşyndanam siz özüňiz essay ýazmaly okuwa tapşyrmak üçin. Onam essaylarda da şu özüňiziň karakteriňizi we şu özüňizde bolan höwetiňizde näkil döränligi hem de şoň ýaly maksatlaryňy motivasiýa barady ýazmagy maslahat berýän. Mhm. Men bilişime göre bakalavr derejesinde täbi doktorantura derejesinde Harvardda okuyan tanıyalamaz we hatda jenneti bir gyzdyny biz Hmm. interwde gurnadyk öňrek. Şu an Aa. Harvardda okuýar. Ýöne bakalavr derejesinde ilkinji şu ýyl kabul edildiň. Şeýdämi bakalavr derejesinde öňsüzden öňe hak gören Awa. olan ýazamy? Türkmenlerden, Türkmenistandan aýtýanda. Men bilişime görä Türkmen Garwardda okuyan, bakalavr okuyan Türkmen gyzy meni entek bilemok. Ba bolsa badyr ýöne men entek habarym ýok. Ha bizim Ýöne menen bile. Aha. şu ben bilen bile bir oğlan var ya, Yunus diýen bir oğlan, o da kabul edildi Garwardda. Ha.
Ha, men Yunus bilen bir öňrek bir habarlaşdym. Hmm. LinkedIn'den habarlaşdym. Ondan sonra ben Türkmenistan'da da Türkmenistan baranda Aýdar nädi, menem Sağdar nädi, men täze habar garaşýan. Eger Yunusam Hmm. belki şu ýylyny görse, Yunus bilenim gurnamak isler. Sebäbi Oh. şül sen hem Yunus ikiňiz gazandyňyz. Bizim bilişmede göre Hmm. başga ýok edýän Türkmenistandan. Öňem ýok, şül birinji bu bolsa Türkmen oglan eýdamyz üçin Harvardda bir tanap asar bakalavr derejesinde Oh. ýaňy mekdep okuyan oglangy kabul etmesi demek Harvard üçin aslında Türkmen ýaşlary üçin bir uly başlangyç. Şoň üçin aslında Oh. siz hani baýdak göteriji diýler, şoň üçin siz oňa bir ýol amaçlaýaňyz. Şoň üçin siz gutlaýan. Sağ olun kököp. Sen Ali indi mesela şu 9. klasy Amerikada okumak istedi öğretdiňiz. Indi şol wagtda Harvardda okumak istediniz we başga üniversitetlere göz etdiniz. Ýa-da Amerika esasy birinji nowatda Amerika, soňrasyň görer ýagdaýyny hereket etdiňmi? Ýa başga üniversitetlere tapşyrdyňmy? So ilk başta men aslında birinci şu Gırklan başlandı. Garvard'dan başladım. Gırklan başladım tabi. En prestijli oku, en gol oku. Mhm. Her kim Mhm. şu vardı bijet, her kim şu oku uye. Mhm. Anam yaş oldum. Şu okuda okuman hava etketdim. Mhm. Ondan sonra az yaşım. Beýleki sınıflara geçenden soň şu Garvard'dan näkili girmem kynlygyny gördüm. Sonra beýleki okula barada da pikirlenip başladım. Onam Mhm. okuwa taşırandı. 6 tane okuwa taşırdım jemi. Näçe sana? Jem 6 tane okuwa taşırdım Aha. Amerikada. Aha. Aha. Onam Haýsy şoň ýerden arasynda okmasy? Men 6 tane okuwa taşırdım. University of Pennsylvania, New Mhm. York University, Mhm. onam Eastern University, Mhm. Northwestern University, Mhm. Harvard hem de Columbia. 6 tane Mhm. okuwa Mesela taşırdım. üniversiteler. Onam olary diňe, olar ikisine kabul edildim. Harvard bilen Northeastern'a. Aha, tuğlama. Beyleken full stipend verdi mi? Northeastern. Northeastern full stipendiýa bermedi sebäbi ola stipendiýa bermeýärler, full cover etmeýärler. Ha, Yani şeylekenler. politikalar yok. Ha, onlara kaldı. Ama esas Hmm. Harvard ondan sonra olan çok benim değerli. Oh. Ne esas Sen görüyor musun? nerede Sen kaldın? esas 20. mektepte okudun dedin. 20. mektep adatı orta mektep mi, yürütülüşlü mektep mi? Ben tem 20. mektep, yürütüleştirildi. bilmişim. İngiliz, Yürütülüşlü mektep. İngiliz dili, fizika, matematika derslerine yürütüleştirilen mektep. Hem de tabakta, science tabakları İngiliz dil materyalını bilen geçili. Ha. Ne görüyor musun? Sen şu tayarlanan emeğinde mektebin ama no rol ullar şey değil mi? Mektebin rolü Aa, muallimlerin madır. Mesela için belli mekteyen muallimlerin madır. Esasen emne şu muallim diysen. Belki onların tomaş ederler. Onun için muallimlerin madır da aytmak istesen. Ne seslenle. Onun şu okuwa tavşyramda maňa kömek eden Maksat muallim ma recommendation letter ýazyp beren. Hı hı. Gülälik muallim ma recommendation letter ýazyp berdi sag bolsun. Onam Awrap muallim ma Hı hı. okuda orunmatar. O da recommendation ýazmana kömek etdi, letter ýazmana kömek etdi. Hı Şolara hı. köp sag bolsun. Okuwa No. tavşyrmana kömek edenler. Sebi mektebinde de muallimlerin ne görem sizin tek yani ýaşy olan entek muallimleriň bärde sebi rol uly onlara da ne şeň üstüne bilen bizem de şu muallimlerimize ne bizem sag bolsun aýtdy sebi önemli bir türkmen oglanmaryň gazanmasyna olaram öz goşanyny goşupdyrlar. Ine Ali Gysach söhbetdeşikine sen tanadyk. Maksadymyza meýan gaýtşymyz ýalar. Elbetde Harvard derejesinde üniversitet gazanan öz hem full stipendiýa bilen gazanan bir oglanymyzy reklam etmekler maksadymyz. Ol reklam etmeseňde eýem men seni Harvardyň Instagram hasabyna gördüm. Şondan sonra sana ýazdymda. Esas maksadymyzam Hmm. Awa. şeýle üstünlügi gutlamak bilen bir hatarda da ene türkmen ýaşlaryna da ene bir türkmen oglanyň bir türkmen gyýdyň ştat başlaryp ýanyny görkezmekdiň esasy sen bilen söhbetleşip gurnamak istemekdäki maksadymyz. Senem kabul etdiň sag bol. Hep bolsa inşallah Harvard doktorunda sonra da ve gelecekte de has goýerlerde okumagy, goýerde işlemeňi arzu etýär we bärik gelende sonra da bir okuw başlandan sonra bir Amerikan täzeden ýene bir görende sonra da umman täze bir başlan okumda bir söhbetleşip gurulmagy size de bize de amat wagt bolanyny meýlestirip biletnip bolsa ýene bir gutlaýan özüňi, enataňy, molunyňy, sen üstüne ähli türkmen ýaşlaryny şeýle söhbetleşige ne kabul etdiň sag bol. Hep bolsa söhbetleşmemiz bilen täze gelecekleri Harvard'a gelecekleri beýleki dünýä derejesinde üniversitede okumak isteýän ýaşlarda bir uly motivasiýa bolar diýip umyt etýän. Hoş, sag bol.